Türkmenwada Burowlaş müdürünün gaçlary şu gaz guyusyny gaýratly hem tutanyr zähmet çekip, guyunyň burowlaş işlerini 2875 metr çuňluga ýetirdiler. Burowlaşlar öýlerini berilýän kömek golalar hem-de burowlamakda toplanyna baý iş tejribesi arkaly marul aýtylan şähnäki ýylan gaz känäki nolik belgeyi ulanyş Bahybeş guyusynyň 2856-2852 metr çuňlukdaky aralykdan degişli işler geçirip, Tebiği gadyň senagat taýdan ähmiýetli täze gaz akmany allarym. Beýi gonugy zähmet üstünligi burowlaýjylaryň birneçe aýyň dowamyna agdy beripli çeken zähmetiniň miwasy. Guyudan alynan tebiği gazyň düzüminiň kükürt wadarotsyzy arasy bolmagy bu ýatagyň mawy ýanyjynyň iň esasy aýratynlygydyr. Ýylan gaz känäki nolik belgili ulanyş Bahybeş guyusynyň alynjak tebiği gazyň hilwatyna dünýä derejesiniň ölçülerini laýyk bolmagyny şertlendirýär. Elbetde beýi gaz guyusynyň önümiň ykdysatdan bähridiniň ýokary boljakdygyny hünärmenler aýdýarlar. Türkmen gaz burowlaş müdüriniň gaçlary arkada Serdarly Bagtyar ýaşar ýylyny ajaýyp zähmet üstünlikleri bilen jemlemek üçin marul aýtylan şäherine ýerleşýän beýleki gaz känlerini de guýulary burowlamak işlerini ýokary depgenne alyp barýarlar. Bu ýerden alynan täze gaz akmy täze bayramyna uly toý sowgady bolmak bilen hormatly prezident bilen Gudagynystan maksatnamasynyň durmuşa geçirilmeli müdürlüğiniň gaçlarynyň goşany münasip goşandydyr. Olar täze gaz känlerini özleşdirmekde ödürdilen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezident bilen arkadagy Gahrman Serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.